Salam aleyküm. Men Döwran. Habarsız galma etmeşinin Dadang Dana çenini bölümüne hoş geldiniz. Näme üçin Dadang Dana çenini? Birinjiden täzeliklerimiz gaty köp. Dang Dana çenini görýärler. İkinciden Azat Dönmezfin Dang Dana çenini klip bilen başlaýar. Celil'len täze klip sır bolup galsyn aydymna. Celil, aydym gowy, ýöne klip sahnalary hasam gowy, berekella. Dilber Rahmanowa bilen Baltyar Allawerenov söýgüýmiz. Bayram Hocatov söýgümiz gally klipi. Azat Dönmez'den yeni bir klip. Nirdesin. Nirdesin, şol yerde var hemmin, tüyarın can tinin, gitmeminin. Nirdesin, şol yerde var hemmin. Amalia 14 fevrala ýagny feýürler gününe video çıkarıpdyr. Bärden art studiýanyň oglanlaryna berekella diýesim gelýär. Işıklar, renkler çözýär. Kalbyma zehin goýup, ýüregimdäki beslen arzuwlaryma ýetmegimi, gelejegime anam bilen ýöremegimi, diňe siziň söýýüňiz gerek. Dostlar, tesirler okuyan olan kategorimi açılıyor. Özbekistanlı, Täjikistanlı, İranlı, Türkmen kardeşlerimiz bize salam yollaýarlar. Köp sağ olsun aýtýan minnettar. Yeni oyun oynayamaydı bırak. Koy ay oyuncu gel. Devam edelim son oynayan o şu an koy gel. Dır dynım adacık gally. Ne peyda var şundan docuk. Başka oyunlardan peýda ýok. Bilermen oyundan peýda bar. Ne peyda? Bayrakly ýarşylar bar. Biz ýutaýjak golýana. Weekendde ýazmaşyp durka. Dostlarymyz aýdaýyn. Oyun üzerine olanlar bilen gepleşdim. Mediatim üçin bir ütköşüklük ediňälidim. Indi Play Market'ten oyunu ýükleýäňizde çakılı kody forany Mediatima diýip ýazýaňyz. 10 manatlyk kristal mut ýürüte Mediatim'ň agzalary üçin sogat we esas sogat bilermen oyunun içinde bayrakly ýarşylara gatnaşsaňyz ýüze golaý sogatlary bar. Telefon, notebook, ýene de bir topar. Ey do näme adam etini? Näme? Aýtda menem oýnam, mene bir notebook utaýna. Bir topar kompýuteriň bar, sen. Bir tane kompýuterim bar ýok. Deýme, o ýoklar gazansyn. Dostlar, men ýüregime şonýal nemetýär, deýmeň ýoklar gazansyn we eger de gazansaňyz tesirde ýazyň biziň hem habarymyz bolsun, bilen begeneli. MP3 aydımlarımıza başlayas. Ceyhun Atajykow bilen biz meňdeş aydymyna. Tans edämel aydym bolupdyr. Meňdeş bu ýöne ýereden, bir sordaş maňa da gerek. Ýakynlaş gözlerime serede, ah ýene de. Marodan täze aydym Kariye Glaza. Словно в небе ты звезда, унесут меня туда твои глаза. Ünseriň ýaşlar araňyzda programist barmy? Ýagny telefonçy programa düzýän barmy? Egerde bar bolsa bize Mediatim'dan, Instagram'dan ýazyň. Siz bilen işimiz bar.
Siviz 347 belki ertir. Aydım ikinci munda çenin oğulupdur. Uyup yartı, yartı, yartı. Benim vardı, vardı, vardı. Ağlamayandı, ağlamayandı. Yanımda kal, yanımda kal. İlk evli. Ben giderim izime terk yapıp bulutları. Yalan titremem giderim onu dili. Yine sen kal yanımda, yine sen kal yanımda. Dostlar, Instagram olsanız atalar var arada aydım gat av. Gelin onunla selvi tuvaklayıcı odan dädemcan aydım dinleyelim. Kutlayan Dağlan gülün bilen dedim ardığım Solmasın gülür yüzüm baş bola yaramıza. Instagram dünyasına elimizde Ferhat Ataev. Sana dönmek istemedim aydımının akustik görünüşü. Sana dönmem istemedim, yine dönmem istemedim. Hayalımda yanlanacağına. Murad öz Instagram sayfasında vadalaskasını şeydip yapıp bir tane surat paylaştı. Ve o surat trend dolu. Murad muştokları şeydip Edil Muradov'un kıyalık surata düştüler. Murad öz sayfasında paylaştı. Soprano Man. Tohu berekellah. Instagram'da canı sesi. Город с обложки глянцевых журналов, город, в котором я живу, молодость Ниагара. Город, который не прощает слабость, город с видом на горы, районы, кварталы, город этажей, белых высоток дорог. Кому-то тут фартит, кому-то не повезет. Instagram'dan yeni bir tədərimiz Murad Öz ve Bilbil Yencemizin oğlu Emir Instagram sayfası açıptır. Geldiğinde qoğurayan şakacıklarımın birine könülür yatlar şakacığımıdır. Saka Dursun Garacayeva Ecem. Kämil arzu senin kudelem üçün Mehirden pür deydelem üçün Uykusu geçiren gecelem üçün Huzurumda tek karzım kendece Uykusu geçiren gecelem üçün Huzurumda tek karzım kendece Sen şeyle mehriban, sen şeyle mehriban, sen şeyle mehriban cana can ece. Yeni bir könülür yatlalı Kakelli Toylu Nuraliyevler Cemile. Hasrat allı buğun menin daşımı hi. Nenin düzün kızıl kürte başımı hi. Saklar men gözden akan yaşımı hi Cemile. Yanar oda koydun juan yüreğim. Juan yürek verir sana sorabın. Durmuşumun direği sen direği Cemile. Sen dedin, küyen dedin, konurdum boylarına. Göz yaş koydum, göz yaş koydum gözlerime. Köpten argayıpstan täzelik yoktu deyip böldüm olin. Bir hepde de 2 video. İň esasy hemmik için kızıklandıryan koronavirus var arada birinci videosu şu yerden geçip görün. Aranızda hem koronavirus hakkında eşitməyiniz ya da haberlerde görməyiniz galan däldir. Ve şol virusun daş töründe edilgen gep görünler aydılışyalı bizim için hoplumy. İkinci videosu bolsa 2019 yıllaki kinoları ve serialları maslahat ediyor. Sizden gelen cevaplar şeylerek. Öňünden aýdaýyn size maslahat verecek kinolarım, seriallarım, kino endüstriyasının Onun näme? Tesirler okaly. Kaka Murat, Hal Muratov şeýle diýipdir. Algap bardım güzere, su tapmadım yüzere, yöne velin medyatama, söz tapmadım yazara. Döwran dost üstünlük diýipdir. Goşky ýazýanlar köpelýär ya. Ziver tama şeýle diýipdir. Medyatama açylan wär iýberrak gelýän Döwranyň bu zatlardan habar bamka. Habarsız kalmadığım için köp sağ olsun aytdy.
Ağacan durdyp şeýle diýipdir. Döwran şeýle şakajyk goşaly. Her gedek bir aýdym üçin ömür döredijiligi barada bir zat aýtsaň gowy bolar. Her gedek bir kimin azalyk gelýär, köpöldeli. Öňe mediatama diňe mediatama öňe meni gollaýanlar like diýipdir. Gowy pikir. Nesip bolsa üstüne işler. Dostlar, tesirler okumaly şakajygymyza soňky wagtda näýlelik bildirýänler köp. Men tesirimi okumadyň, men tesirimi okan ok diýip, egerde bular ýa näýlelikler boljak bolsa, tesirler okumaly şakajygymyza dowam edelimi, dowam etmälimi? Şu ýerden ses berin. Ve gepleşigimiziň soňuna geldik. Özüňize gowja serediň. Hoş. Sağ olun. Ol hem, oğlanlar neme diýdi? Näme diýdi? Eşe goşup ýalmaýy. O kesin ok. Mundan metelen ýerge ýok diýim sana. Allah berenif. Allah veren diyen at yok mu? Bada Allah verdi diýip kep nemesine de geç. Heleniň familiýasyna ýaşak gorpdur. Iller anç gorkmasyn diýip bu. On kan öwle bolýar diýip. Ýollar gunna bir video çykarpdyr. Ve ştaýdan diýip. Bärden mi? Bizi Özbegistanly türkmenler gardaşlaryna Türkmeniýe. Energe gitmedi. Bildirdi özüme aýdymy. Sonra aýdymy goýupdyň ha. Kariye galaza diýip. Kariye bulasa. Kariye galaza. Näme diýmek? Näme bolýar? Renkin, gözüm renk kari diye işitmedin mi? Kariye, çornay glaza, kariye glaza. Mele renkler yakin renk de kariye. Goýdy Normal. normal. Telefon üçin programa düz. Ýagny telefoncu programa düzýänler bam. Erde bawa fa media tamaýadyň. Siz bilen işimiz var. Instagram'da yazın, sizde işimiz var diye. Hadi girdim ýene de. Ya diýmet. Biz de näme yaratdyk? Zat Canar wagtmy näme? canavar diyecek öyle mi? Canavar da. Canar wagtmy bir zatlar bizde. Näme wa? Instagram dünýäsine gelemizde Perhat Ataýew. Sana dönmek Perhat Ataýew diye bir kere diyen Perhat Ataýew. Perhat Ataýew. Ataýew değil mi? Ataýew değil. Tamam. Perhat Ataýew. Perhat Ataýew. Perhat Ataýew. Ataýew değil. Atta deyip 2 sante ulan otayım. Bir te. Ataýew. Instagram dünýäsine gelemizde Perhat Ataýew. Yeni Perhat Ataýew. Perhat Ataýew. İngilýäsi pis wamy İngilýä. Hasratan bugün meniň daşymy. Ben sana zatlar uğrattım mı? Nenem dedem. Kanıtlara uğratmadım. Senin tanımak mı? Köptenler gayipstan gerekli yok deyip baktım. Näme diýen onun ötü? Bollu sen diýenim, çözük diýen mi? Daha. Gel guzoklaşa, leň mi? İznayet geç. Bulam olmadı mı? Normal daha danış. Şonda da sen näýle la? Näçe düşýän şu an? Odalam zordan nurna sen beter düşýän. Hiç tat ýa şu ada. Bu bölümde agza bolýas, çaňjaga basýas, like basýas, tesir ýazýas diýjekler. Eýen bilýän nerse pikir etýän. Bize dönelim